Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Habar düşer palan kimse ötdi diýip, çyrasy söndi diýip, güni batdy diýip, bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar. Her kim başyna ölüm geljek. Biziň Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ölüpdir. Biz de bir gün öljek, şuna hiç bir şek ýok. We ýamaşadan Allah tebarek we taala bizi direltjek ynsan ezeli-de, ynsan ebedi diýe. Hudaý Taala hem ezeli hem ebedi. Emma ynsan ezeli däl, ebedi diýe. Ezel diýeni Hudaý Taala awaldan barmyşdyr. Ibtidasy ýok. Emma biz awaldan ýokmuşdyk. Biz bärde dünýä getirilipdiris. Ýöne biz ebedi ýöne. Bizde fakat olaýdan olaýa geçirýärler. Awal enäň göwresi bir dünýä, bu dünýede bir dünýä, gabyr garyn ýeriň garnynda bir dünýä, soňramda kyýamat boljak, ebedül ebed hemişeki ýaşama boljak. Onsoň şu bäş günlük dünýäni Gowulyk bilen geçirmeklik gerek. Bize hem bu dünýe gerek, hem o dünýe gerek. Amma Allah tebarek we taala hem şu dünýe, hem o dünýe hoşluklaryny üçin näme beripdir? Dini beripdir. Din diýenlerine fakat namaz däl şu. Ýa fakat araza däl, ýa fakat hijap däl. Her kim şu dine görä ýaşasa, Allah taala şoň hem şu dünýesini berjek, hem o dünýesini berjek. Ýani sen şu wagt diniň ahkamaty diýýäň, din diýenleri kanuny zindigi. Sen durmuş ýaşaýşyňa bir bir kanun düzgün şu. Şu düzgüne görä ýaşasaň seň janyň, malyň, namysyň, aryň, seň hanabadaň, oglan uşaň, daş töweregiň näme bolýar? Hefazat bolýar şuň bereketine. We Allah teberek we taala şu dine görä ýaşasaň hem bu dünýäň hem o dünýäň abat etjek diýipdir. Hudaý Tagalaň bir beren sözi bar Kuranda. Şo söz hiç wagtda üýtgemeýär. Hudaý üýtgemeýär, Hudaýyň sözi-de üýtgemeýär. Kim üýtgemeli? Biz üýtgemeli. Biz şo Hudaý Tagalaň aýdanyna görä düzelmeli. Allah Tagala näme diýýär? Mä ýubeddelul kawlu ledeý Söz meň ýanymda iki bolmaýar diýipdir. Men owal bir söz aýtdym diýipdir. Men şo sözümde durun diýýär. Allah Tagala Kuranda iki söz aýdypdyr şuň hakynda. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min felenuhyiyennehu hayaten tayyibe ve lenejziyennehum ecrehum bi ahseni ma kanu ya'melun. Şu bir beren sözi şu. Ýene bir beren sözi bar. Ve men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten danka Ve nahşuruhu ýewmel kyýameti a'ma. Bu-da bir beren sözi. Allah şu sözünde dur. Hiç wagtda şu düzgün öwez bolmaýar. Sen şa bol, geda bol. Padyşa bol. Wezir bol, baý bol, garyp bol. Janyň sag bol, meriz bol. Dükänli bol, dükänsiz bol. Işli bol, bikar bol. Allah Tagalaň goýan düzgüni hiç wagtda üýtgemeýär. Saňa hem Hudaý Tagala şu düzgünde gelmeli bolýar. Näme diýýär Hudaý Tagala? Bir sözi şu, Men amile salihan min zekerin ew unsa her bir erkek zenany ki eger men Allah bilen pygamberime görä bolsa, näme etjek ýa Allah? Allah bilen pygambere görä bolsaň näme etjek? O dünýäňi berjekmi? O dünýäki aýra, öwünçä Hudaý Tagala şu dünýäňi berjek diýipdir. Men amile salihan Min zekerin ew unsa we huwe mu'min, her bir erkek zenany ki, meni Allah bilen pygamberime görä bolsa, näme etjek ýa Allah? Felenuhyiyennehu haýaten taýýibe, hetmine hetmin şu dünýede bir arassa ýaşaýyş berjek diýipdir. Hudaý Tagala bir zindigi arassa diýse ne kadar arassa bolmaly şo bilýäňmi? Arassa ýaşaýyş Allah Tagala saňa şu dünýede berjek diýipdir. O dünýe näme ýa Allah? Welenejziyennehum ecrehum biahseni ma kanu ya'melun. O dünýede behterin padaşlar berjek diýipdir Hudaý. Kime berjek diýipdir? Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min. Her bir erkek zenany ki meni Allah bilen pygamberime görä ýaşasar diýýär. Türkmen il kime görä ýaşamaly diýýär? Türkmen il ile görä ýaşamaly diýýär. Biziň aramyzda dine görä ýaşamaly diýen tapmak kyn. Türkmen il halka görä bolubermelidir diýýär. Halyka görä bolmaly diýýän kyn. Dogry dini inkar etmek şu. Dogry Kurany inkar etmek şu. Ýöne bilen akda bagat baş çaparym kepleýär-dä bilýäňmi? Eý ile görä bolubermelidir. Sen din diýip dur-a. Hudaý Tagala şuňa söz beripdir. Hudaý Taala sözü şi, men bilen sen pygamberime görä bolsaň, arassa ýaşaýyş berjek diýipdir. Sen şu wagt şu jamada gezip ýörsiň. Ýaşaýşyndan razy adam näçe adam gördüň? 99% narahat daşyň. Narda, oglundan narda, gyzyndan narda, gelinden narda. Ýerinden narda, içerinden narda, jan saglygyndan narda. Tamam perişany. Näme diýip? Şol Hudaý söz edipdir. Hudaýyň sözi şeý, Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min, Her bir erkek zenany ki meni Allah bilen pygamberime görä ýaşasa, şoňa arassa ýaşaýyş berjek diýipdir-de. Biz näme diýýäs? Ile görä bolmaly diýýäs. Şo taýdan Hudaý berenok. Hudaýyň Hudaýdan geçen söz şi. Söz hiç wagt üýtgemeýär. Kim üýtgemeli? Biz üýtgemeli. Biz üýtgemeli. Hudaý ta şo sözünde dur. Allaň o bir beren sözi näme? Onda aýdypdyr-da, Ve men a'rada an zikri, her kimi ki meniň Allaň şerigatyndan ýüz öwürse diýýär. Ile görä bol bermeli, şerigatdan ýüz öwürmeş. Halka görä bol bermeli, şerigatdan ýüz öwürmeş. Ad-abraýyň yzyna gelmeklik, şerigatdan ýüz öwürmeş. Çeşmäm çeşme etmeklik, şerigatdan ýüz öwürmeş. Näme etjek bolsam ýa Allah? Fe inne lehu maişeten zanka, Bişek şol erkegiň, şol zenanaň zindigisi perişany bolar diýipdir. Narahaty bolar diýipdir. Darak-direň bolar diýipdir. Hudaýyň sözi, Her kim, we men a'rada an zikri, her kim meň şerigatymdan ýüz öwürse, darak-direň bolar diýýär Hudaý Taala. Odam şamaş biziň perişanylygymyz, narahatylygymyzyň aňyrsynda şy çobanyň taýagyndan-da dä, gelniň aýagyndan-da dä, şaňsy-da dä, Bu gün sähet dämişjik, ýyldyz palan ýerdemişjik, aý palan ýerdemişjik, şularyň hemmesi horafat. Hudaý Taala bolup berşiňizden diýýär. Nälekem sir geldi, öňki aşanda men gürrüň berdim-a. Siriň gelmekligine kim sebäp? Biziň amalymyz sebäp. Bagyşdar, fermandar, olary kim goýupdyr? Onda Hudaý goýupdyr. Biziň bolup berşimize görä Hudaý Taala bolumsyz-bolumsyz adamlary bize başlyk edip tikipdir. Sen şäherdardan gör, fermandardan gör, bagyşdardan gör, bulaň hemmesi boş gürrüň. Ony Hudaý goýupdyr. Näme üçin goýupdyr? Pygamberimiz aýdypdyr, A'malukum u'malukum. Bolup berşiňize görä size başlyk tikilýär diýipdir. Onda şu taýdan bar ahim, ýagny biziň öwez bolmaklygymyz gerek. Biz hakga içi din diýip ýabyşmaklygymyz gerek. Şoň berekedi hem dünýäň hem ahyratyň abat boljak inşallah. Şu taýdan mübarek Araz aýy. Dua etmeklik gerek öz hakynda, hanybadaň hakynda, oglan-uşaň hakynda, ryzky halalyň hakynda, jan saglygyň hakynda we din ýolunda sabyt gadam durmaklygyň hakynda. Allah Teala kabul etsin inşallah. Şemeden jeneteni yzarlap durarys. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.